o ufaçılığa geldim de remontada geldim onu şolar. Käbirinin ay içinde aytyanları bolýar da. Nämä üçün şu tunwat işyarlar var ya şol tanışçılıklar var. Olar ilgilene şol mehme pagonlar bolýar diye ilgilene şol ýyllara. Nämä üçün erkeklere narkoman bolýar. Edil bir azadi mezede neme bolýar da käbir erkekler da gorkuk bolýan. Şonda da sigoro tuzatsız bolsa diye şolara hücum edýärler diye. Her kim şantaj bilen ýa bir neme bilen atkan diye neme diýerler diýe bir özüne emrendirýärler soňunda diye. Ona şol hemme ýollaryny şolar aýdyp berýärdiler da şol nemede şo ýa tanışçylar bir özüm bir gözüm bilen görmem taňatmaz. Ýöne eşitmişmen ki ondan bir tunwat işyarlar zatlarymyz bar, olara da bir hakaret etdim.